Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Parahatçylygyň we ynsanperwerligiň watanyny ulan ýurdumyzda milli bahar bayramy halkara Nowruz güni giňden dawranylýar. Nowruzyň ýurdumyzda milli bahar bayramy hökmüne her ýyly döwlet derejesinde bellenilmegi nusgulukdyr. Türkmen tebigatynyň joşurýan bahar pasynda hormatly prezidentiň başçylygynda halkyň arkadagy zamanaty ýylyna halkara derejesinde bellenýän milli bahar bayramyny halkara Nowruz bayramy gutly bolsun. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ýurduň günorta sebätinde ýolagçy uçurynyň helakçylyga uçuramagy hemde bu betbagçylygyň köp sanly adam pidalaryna getirmegi derarly gynanç hatyny berdi. Türkmenistan prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan gurban bolanyň dogun garnaşlaryna hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Indi bolsa hormatly prezidentiň adyna bilen gutlaw bilen tanışdyrýas, onu şeýle diýilýär. Onuň aly hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov. Hormatly Jenap prezident, gadarly dogunum. Merkezi Aziýadan Balkan ýurtlaryna şende ruhy berentlik ýagdaýyny bellenilýän baharyň boşlukçysy Nowruz biziň umumy gymmatlyklamadyň we däpde surlamydyň dowamatlygyny alamatlanýar. Biziň ýurtlarymyz gadymy medeniýetiň merkezleridir. Şolarda parahatçylyk, ynanşmak we dogunlyk ýaly umumy adamzat gymmatlyklary aýratyn ähmiýeti eýedir. Biziň halklarymyzda ata-babalarymyzdan ruhy berentlik we ynsanperwerlik miras galy. Olaň esasyna bolsa agdybirlik we jewizlik düzýär. Nowruzda mahsus bolan dost-soňluk ruhynyň ählimi meçherde häzirki döwürde ýeňil bolmadyk synaglary ýeňip geçmäge mümkinçilik berjekdigine inanýan. Oý Nowruz hemmelere parahat durmuş we bolçuluk eçilsin. Siziň aly hadratyňyzda berkjan saglyk we bagtyarlyk, dostluk hemde dogunlyk türkmen halkyna bolsa öňügdeşlik we rowaşlyk arzuw edýän Recep Tayyip Erdoğan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Halkymyz halkara Nowruz güni milli bahar bayramyny uly ruh bilenlikde dawranyrdy. Bahar pasyny tutuş ýurdumyz boýunça ýaýwanlanyrlan bayramçylyk çäreleri, aýdym saza çykyşlary türkmen halkynyň öňüň däpde surlary bilen türkmen topragynyň gözelligine gözellik goşdy. Bayram münasibetli guralan dawra halkymyzyň gadymy bayramçylyk däpleriniň bugun täze mazmunlaryny baýlaşdyrylýanyny hemde döwürleň we nesilliň ary baglanyşyny putulanýanyny aňladýan ajaýyp pursatlar berýär. Nowruz atyrlan jümüşinden biziň gündemde gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halklaryň bagtyar durmuşynyň we ähli mumy güllä şuň bähbidine berkarar bolan parahatçylyk baradaky sene öwrüli. Ýer ýüzünde parahatçylygyň berkarar edilme urny Türkmenistanyň alparýany parahatçylyk söýjülükli işleriniň tutuş adamlaryň bähbidine gönükdirmek baradaky wajyp halkara başlanýyşlarynyň dünýä birleşigi tarapyndan ýokary baha munasyp bolýanyny bellemek gerek. Ýurdumyzyň ilatynyň milli bahar bayramyny dawrary belläp geçmegi we oňa deň jarmak üçin oňaýly şertleri döretmek maksady bilen bayramçylyk günleri deňç günler diýilip ýagranyldy. Bayramçylyk dawralary halkymyzyň öz boşy däp we surlaryndan utgaşdyrly. Nowruz diňe bara baharın gelenini boşaýan sene bolman, eýseme topragyň janlanýanyny alamatlanýar. Bu sene halklaryň arasyndaky alalaşygyň berkarar bolýanyny äşkär edýär.
Toprağın canlan yanına tebigatın oyun yanına anladıyan Nowruz gadymy döwürden bäri halk dörejiligiň ähli görnüşlerini, nesilliň ruhu we medeni gymmatlyklaryny özüne jemläp, kuwwatly dörejilik güýjüne eýedir. Dabarlarda adamyň durmuşda eýleýän uruny hemde tebigat bilen aralyşykly ýaşamagyna, bulyny garaýşy we tebigatyň ajaýyp dünýäsi ýaly düşünjeleri özüne jemleýän çykyşlary aýratyn ähmiýetli boldy. Bugün halkymyza asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desurlary ösürmek bilen tebigat dünýäsini öwrenýär we oň bilen asnaşykly ýaşaýar. Munyň özi häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän, eýsem barha kemilleşdirilýän ýaxşy desurlary dowam atarýar. Birleşen Milletler Uramasy 21 marty halkara Nowruz gününi bagran etmek bilen bu bayramçylygyň halklaryň arasyndaky parahatçylyk gatnaşyklary berkitmek, dost soganyk we insan perwerlik ýüreglerini üstürmek urluny özüne jemleýänini ikrar etdi. Gözbaşyny asyrlyň jümmüşinden alyp gaýdýan hemem halkymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň esasyna durýan Nowruz bayramy türkmen halkynyň taryhynyň şöhratly ýyl ýazygyna täze mazmun bilen aýdyrly baýlaşdyrylýar. Bu bayram halkymyzyň belent ruhyny zähmet ýoruny hemde galkynyşy özüne jemlemek bilen hemmeleri ösüşüň täze belentliklerini ruhlandyrýar we ýüreklerimizde gülläp ýany watanymyza, bagtyar şu döwrümizde hemde nurana geljegimizde bu ýsonjymyzy söýgüýümizde artdyrýar. Nowruz dörejiligi zähmet ýokary göterilişine daşky şowyň özgörmegine çağırış bolmak bilen tebigat sardaşyk, gözellik we hoş niýetli geçilýär. Ýurdumyzda başlanany özgörtmeleň hemmesi hoşşuwry gönükdirlendir. Türkmen halkynyň durmuş derejesiniň ýokarylmagy, beýik maksatlara ýetmegiň ýoluna açylýan täze mümkinçilikleri şol özgörtmeleň oňyň meýgötidir. Munyň özi diňe bir ykdysady ösüş bolman, eýsem durmuş jemgyýetçilik syýasy, medeni ýokary göterilişdir, hemde ruhy baýrykdyr. Milli Bahar Bayramynyň halkara Nowruz gününiň hormatyna guralan dawaralary hoşşol ýüregleň aýdyň beýany urly. Toýdur bayramlary goşa-goşadan gelýän edilýärmizde ülkemizde läle reýhan bolup dolan dost soganlygyň temizligiň hemde täzelenişiň bayram bolan Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz gününiň şanyny guralan bayramçylyk çäreleriniň ikinji gününiň dawaralary ýokary ruhanatligi senep Nowruz däp desurlarynyň şowhuny aşağı oturdy. Joşgunly pursatlary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň täze bir baharynyň täsini tebigat gözellikleri bilen aýratyn sağlaşygy emele getirdi. Milli Bahar Bayramynyň ikinji gününe Ahal vilayatyna geçirilen bayramçylyk dawaralary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, halkyň arkadaly tamanasy ýylyna, ýyl günümiziň köklerini gadymiyetiň jümmüşinden alyp gaýdýan toý bayramlaryna, däp desurlaryna hormat sarpalarynyň uly togynyň wasipnamasy boldy. Şanlytyna münasibetli Ahal vilayat medeniýet müdirliginiň Bäherden, Göktepe, Akbuğday, Qaqa, Tejen, Babadaýhan, Saraq Setrap hemde Tejen şäher medeniýet bölümleriniň hemde Ahal vilayatynyň jeňmeçilik guramalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy munyň ýene bir aýdyň mysal boldy. Çären geçirilýän ýerine bayramçylyk görnüşini bedelip, toý joşgunyň özgörçli gözelligi bu şowhunly dawara milli öwüşgün çaýdy. Dawaraň dowamyna medeniýet gösünüňi diýişýärleriniň, dörejilik toporlarynyň, halkara Nowruz güni, Milli Bahar Bayramy nasibetli taýýarlan çykyşlarynyň ýakymly owady alyslara ýaňsaldy. Olaň şany sene münasibetli taýýarlan aýdym saatlaryna hemde folklor çykyşlaryna, mehriban watanmyzyň, eşletli ýaşaýyşymyzyň gadymy Nowruz bayramynyň ajaýyp baharyň hemde tebigat gözelliginiň wasypy çeper keş bilen üstü bilen tebigat zehin gözelligi bilen hasam belent joşgunly ýerine ýetirildi. Arasy asmanyň asyna geçirilen şol dawarada gelin gyýylan taýýarlaýan bayramçylyk tagamlary çäre gatnaşyjylarda ýakymly täsirler galyrdy. Bayramçylyk münasibetli ýerine ýetirilen çykyşlarda häzirki wagtda şan şöhraty dünýä dolan edil watanmyzyň, hormatly prezidentimiziň ýurt bähwitli alyp barýan belent maksatly işleriniň, ýurt asudalygynyň, Nowruz bayramynyň, bahar paslanyň hemde eşretli zamanamyzyň wasypy has belentden ýetirildi. Maklasy Ahal vilayatynyň çar günjüni günüň ir täherinden giň jaşamaçyly dowam eden halkara Nowruz hemde milli bahar bayramynyň dawaralary ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýürekleri galkynan bagtyar ýyl günümiziň mukaddes watanmyda hormatly prezidentimize söýgüleriniň hormat sarpalarynyň egsilmezliginiň ýene bir aýdyň iqrarnamasy boldy.
Milli Bahar bayramynyň 2-nji güniň toý dabaralary Balkyn welaýaty we Magtumuly etrap häkimlikleriniň gurulmagyny, Magtumuly etrabynyň gözel çenleri ýaýrasyna geçirilen Gelse Nowruz eleme atly dabara bilen dowam etdi. Cennet mekan hataplanýan çenleri ýaýrasynyň tätin tebigaty daha gözelgän sadaşyp, dabara öz borçly öwüşgün berdi. Dabaral şäherinde bereketli türkmen toprağına täze güniň Nowruzyň garşylanşynyň öz borçly aýratynlyklary şöhretlendirildi. Gadymy döwürden bäri türkmen halky Nowruzyň gelmegi bilen gyş pasynyň tamamlanýan sebäpli şu günlerde meýdan işlerine girişipdirler. Mallarçylykda jogapkärli döwrüň başlanýany üçin ýalygy çykylyp, durmuşyň täze tapgyr başlanypdyr. Balkyn welaýat döwri drama teatrynyň sahna ustatlarynyň türkmen şahsiýetleriniň merdany keşplerini janlanýary, summar folklor toporunyň agalarynyň rysgaly bereketiňe göz baş bolup durýan, bahar pasynyň ruhy bilen paýlaýan ýakymlyk pursatlaryny suratlandyrýan çykyşlary aýratyn täsirli boldy. Gelin aýdanyň ýerine ýetiren nusgalyk erişleri ustatlyk bilen aýdan gadarlarydyr läleleri bu ýere ýygnanan toý mehellesinde uly gyzyklanma döretdi. Sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmeklerine, ýagnanan aýdym saatlarda folklor toporlarynyň joşgynly çykyşlaryna, Balkanda ýerleşen bilen hormat prezidentine egsilmez söýgü buýsanjy öz münasip beýan tapdy. Bayramçylyk dabrasynyň geçýän ýerine toý gadanlary atarlyp bereketli taşaklar giňden ýadyldy. Balkyn welaýaty we Balkynaba şäher häkimlikleriniň, welaýat medeniýet müdirliginiň, Zenalar ulamasynyň welaýat bölüminiň, türkmeniň Agoý binasynyň ajaýyp seýilgähinde geçiren dabrasyna gatnaşyjylar ilki bilen bu ýerde ýaýwanlanarlany sergilere tomuş etdiler. Onu milli bahar bayramyna türkmen tebigatyna degişli depde suwlary ussatlyk bilen janlanyrly. Bu ýerde Amaly Haşym sunuwatynyň nusgalyk elişleriniň körpe suratkeşliğine ajaýyp döwürmeden bu ýysançly ötüşlerini wasp eden suratlarynyň sergilerine de uly orun berilipdir. Milli senetkarlyk, halyçylyk, keçeçilik, dergärçilik hemde sunuwatynyň beýleki görnüşleri boýunça ýerleşdirilen işleri üren täsirli ýatda galyjy boldy. Bu ýerde çykyş edene bagşy sadanlar özleriniň çykyşlaryny, berkarar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň nusgalyk ötüşlerini, halkyň arkadaly zamany fiiliniň täze ruwaşyklaryny joşgynlyk wasp etdiler. Bayramçylyk dabrasy soňra welaýatyň medeniýet we sunudy saatlaryny hemde Balkyn welaýat ýürüt sunuwat mektebiniň talip ýaşlarynyň aýdym saada çykyşlary bilen dowam etdi. Onu türkmen tebigatynyň waspy has belentden ýanglandy. Sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmeklerine ýagnanan aýdym saatlarda tans we folklor toporlarynyň joşgynly çykyşlaryny Balkanda ýerleşmeden hormat prezidentine egsilmez söýgü buýsanjy açylyp görkezildi. Milli Bahar bayramyna halkara Nowruz güne bagşlanylan dürli toý şäherleri, gadymy bayramçylygyň kemil däpleriniň ajaýyp zamanymyzda täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, milli medeni mirasymyzyň geljek nesiller üçin aýawly saklanýanyny hemde dünýä ýaýlanyny ýene bir ýola tasdiklady. Demokratik Partiýanyň Balkyn welaýat komissiyanyň Agrar Partiýanyň welaýat komissiyanyň Balkyn welaýat ýaşar guramasynyň Balkyn welaýat türkmenbaşy etrap gaýdetleriniň bereketli etrap Zenalar guramasynyň geçiren şäherleri bayramçylyk bilen bagly boldy. Bu bayramçylyk dabralary Balkyn welaýatynyň ähli etrapdyr şäherlerine ruhy bilen geçirildi. Dost soňluň, agda berliň, jebitliň nurany bayramlarynyň biri bolan Halkara Nowruz bayramynyň dabaralary da gaşýa. Onuň 2-nji günüň dabaralary Daşowut welaýatyna da ýokary ruhlenlikde geçdi. Munyň şeýledigine Daşowut şäheriniň Magtumuly meýdançasyna Daşowut welaýat şäher häkimlikleriniň, welaýatyň siýasy partiýalarynyň, iri jemgyýetçilik guramalarynyň hemde şäher medeniýet merkeziniň bilelikde guramaklaryna geçirilen Nowruz gelli iýlime ajab aýdym saat bilen diýilip atlandyrylan aýdym saatly çäredenim aýdym görmek boldy. Bu bayramçylyk dabrasyna medeniýet we sunudy saatlary, aýdymçy sadanlar, bagşylar, tans toporlary, çağlar sunugat mektebiniň çeper högötçüňleri çykyş edip, ajaýyp bahar pasynyň şatlyk şowhuny has belentlere götürdiler. Ýanglanan aýdym saatlarda ýerine ýetirilen tanslarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, edi diýarymyz, eşretli durmuşymyz, bahar gözellikleri wasp edildi. Bu ýerde guralan Agoýlyň hatarlary, ýaýwanlanyrlan ajaýyp sergi durky bilen türkmen milliligini açyp görkezdi.
Onu dergerçilik milli saz urallary, haly we haly önümleri, keçe we keçe önümleri, beýleki milli gymmatlyklarymy hödürlenirli. Pasyllaň sultany Bahar paslamady, milli gymmatlyklarymy dünýäni haýrana goýan ajaýyp miraslarymyz wasp edildi. Şäher medeniyet merkeziniň medeniyet gösünüňi saatlarynyň ýerine ýetiren joşgunda çykyşlaryna watanmadan bagtyar şu güni, güneşli diýarmadan bosogasyny näýetlen Bahar pasly, Nowruz bayramy wasp edildi. Umuman bu joşgunda aýdym saatla dabara vilayetde milli Bahar bayramynyň ruhy bilen dabaralarynyň öz bolşly dowam boldy. Halkara Nowruz bayramy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe täze mazmun bilen baýlaşdyryldy. Munyň şeýredegini dabaralar dowla açyp görkezdi. Halkara Nowruz bayramy nasibetli Daşoğuz vilayetiniň etraplarynyň çölbeýi goňly, bagy bosanly gözel ýerlerine, vilayetiň etraplaryna aýdym saatla bayramçylyk çäreleri geçirildi. Milli Bahar bayramyna bagyşlanan dabaralary etrap şäher häkimlikleri, Zenanlar guramasynyň etrap bölümleri hemde etrap şäher medeniyet bölümleri bilelikde guradylar. Tebigatyň iň gözel ýerlerine guralan bu dabaralarda raýatlarymyzyň göwünlerini galkanyrýan pursatlary juda köp boldy. Dabarada medeniyet gösünüňi saatlary Bahar paslynyň ajaýyplyklaryny beýan edýän aýdym sazlary, tanslary bilen çykyş etdiler. Milli Bahar bayramyny Bahar gözelliklerini çar tarapymyzy gurşap alan ajaýyplyklarymy, milli mukadesliklerimizi göreni haýrana goýan mirasymyzy wasp edýän aýdym sazlar belent ýanglandy. Bu ýerde gurulan aýgylan hatarlary, olaň öňlerine giňden ýaýwanlanyrlan sergilerde gadymy hem müdüm gymmatlyklarynyň sergisi, gelin gyýlan el işleriniň, haly we haly önümleriniň, keçe we keçe önümleriniň dürli görnüşleri, gözbaşyny gadymyeten alyp gaýdýan senetçilik, ustaçylyk, zergerçilik sunugatynyň küýde gärlik, dürli saz gurallarynyň öýrümleri, zenanlarymyzyň ajaýyp şaýtepleri, beýleki gözel görnüşler hemmeleň ünsüni özüne çekdi. Türkmen milli oýunlary ogadan tebigatyň öwüşgüni bayramçylyk dabarasyna gatnaşanlarda uly täsirler galyrdy. Folklor çykyşlaryna ata-babalarymyzdan, eni mamalarymyzdan şu güne miras galan Nowruz bayramynyň depde surlary ussatlyk bilen janlanyrly. Bu ýerde giňişleýin ýaýwanlanyrlan hemde türkmen durmuşynyň ähli urlaryny depde surlaryny özüne jemleýän görnüşler bayramçylyga uly ähmiýet berilýän ýa-da suwd edýär. Bu pursatlar gadymy halkymyzyň şöhratly taryhynyň bagtyar şu gün bilen öz bolşly taýlaşygyny emele getirýär. Dabaralarda hormatly prezidentimize aýdylýan alkyş sözleriniň ýyzydylmady. Milli Bahar bayramy garaşdy döwletimize iň täsirli bayram hökmüne bellenip geçilýär. Munyň özi halkyň arkadaly zamanasy ýylnyň aýratyn joşgyna, eksilmeýän şatlyk şowkyny beklenýändiginiň suwtnamasydyr. Toýlary toýlaşýan berkarar watanymyzyň günni ortaýytynda hem milli Bahar bayramy, halkara Nowruz günüň şaryny gurnulýan bayramçylyk şäherleriniň ikinji günüň dabaralary giň ýerimde ýaýwanlanyrlyp gadymyýetiň çuňluklaryny gözbaş alýan Nowruz depde surlary ajaýyp beýan tapdy. Bayramçylyk münasibetli Liwap vilayet Türkmenaba şäher häkimlikleriniň, vilayet medeniyet müdürlüğiniň, kärdeşleri arkaçlyklarynyň vilayet birleşmesiniň, senagatçylar we telekäçler agrar hemde demokratik partiýalaryň vilayet komissiyatlarynyň birlikde gurulmagyna, vilayet merkezindäki Türkmeniň agoý binasynyň öňünde elem jahan läledar Nowruz gelse zemine adamlaryň geçirilen ruhy bilen şärek hem aýratyn joşgyny, şatlyk şagalana besenýär. Täsirligi ýata gazylygyň tapatynyň toý dabarlaryna pasyllaň sultany Nurana Baharaň, halkara Nowruz günüň, türkmen tebigatynyň gözellikleriniň, halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň şanly ösüşleriniň, ýurdumyzyň bedew wagty özgörtleriniň taryhy ullan ýetirilip, şerni wady bayramçylyk mukamy alyslara ýaňsaldy. Vilayetin folklor toparlarynyň halk dürüjliginiň gydykly çykyşlary, medeniyet işgärleriniň ýürekleri joşdurjy sadaşykly tanystlary, Sewtiň birleşen başlar toparlarynyň ýerine ýetirmegine aýdylan hoş owazy aýdymlar, sunuwt saatlarynyň gadal aýdyp küçtepeýän pursatlary, bayramçylyk şäheriniň täsirligini hasam artyryp, ýokary ruhanytlyk paýlady. Hatara gurulany agoýlar bu ýerde görkezilýän haly dokmy hemde dürli senagat önümleriniň, şoň ýalamy owy hojalyk gök bagça, ady önümleriniň, dermanlyk ösümlikleriň sergileri, gelin ýyllarymyzyň eli işlerini, amaly haşam sunuwatyny, dutar ustalarynyň ýatan saz gurallaryny, zergerçilik önümleriniň aýratynlyklaryny açyp görkezilýän pursatlary ajaýyp sadaşy emele getirip, dabara gatnaşyjylar tarapyndan uly gyzyklanma bilen kabul edildi.
Ussat surat geçilen bahar gözelliklerini sunuat eterne geçirýän täsirli görnüşler, toý gadanlarynyň atarlyp, nowruz tagamlarynyň taýýarlanmagy, dawaralaryň joşgyna joşgyň goşup, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe, ata-baba pederlerden gaýdýan däpde suwlarmyň üstünlikli dowam etdirilip, many mazmun taýdany täze rewşe eýe bolýanyny alamatlandyrdy. Ulaýatyň Saýdy Trabyny Etrap häkimliginiň Zinadar Birleşiginiň Etrap bölüminiň Lebap ulaýat ýürütüsini ot mekdebine birelikde gurnumagyny, joşuň goşup köňüllere hyýaly, milli bahar, Nowruz gelle diýary adynyň geçirilen bayramçylyk çäresi, milli bahar bayramynyň şaryny gurnulýan toý dawralarynyň üstüne getirdi. Gülleriniň täsini odanlygyny özüne maýly diýeni bagbosanlyk Nowruzyň nurany keşif bilen ajaýyp sadaşyga emele getirip, kalbyny lerdana salýar, köňüllere buýsunç paýlaýar. Sunut saatlarynyň ýerine ýetiren joşgynly aýdymlaryny milli bahar bayramynyň tebigat gözellikleriniň, ýurdumyzyň şanly ösüşleriniň, agzbirligiň we dostlugynyň, eşretlik hem agadan durmuşmyzyň wasfy ajaýyp beýan tapdy. Gelin aýylaryň ümma edip eli şerle meşgul bolýan pursatlary bagşa sagdanylan joşgynly aýdymlary, folklor toparlarynyň çuňgur milliligi ýurlany, gyzykly çykyşlary bayramçylyk çäresiniň täsirini artyryp, ýatdan çykmajak duýgulary oýurdy. Seýitnazar Seýdady Naqy döwlet sahada drama teatrnyň artistlarynyň nusgawy şahyrlarymyň keşfine bahar gözelliklerini tariflemägi, dabara aýratyn rewş çaýyp, olu owar ahyry dürüjlük elemine halkymyň tebigatyň gözelliklerini, bahar pasyny, milli bahar bayramyny goýan çuňgur sarpasy, milli däpde suwlarymyň atlardan aşyp gelýän dowamaty bolup şöhreleni. Liverpool kitapxanasynyň gurnamagyny şatlyk paýlap, bagyt paýlap Nowruz gele diýary adynyň geçirilen dörejlik duşugy, täsirligi özüne çekijiligini tapatlandy. Duşukda milli bahar bayramy halkara Nowruzyny, Nowruzyň taryhy bayramçylyk däpde suwlar bardy, gyzykly gurrunlar edildi. Bayramçylyk dawragyna gatnaşyjylary eşret zamanamyzyň sakatyna duran hormatly döwlet başçylarymyza çäksiz alkyş, çuňgur hoşallyk sözlerini aýtdylar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň toýlary weslenýän günlerini täzelenşiň agzybirligiň bayramy bolan halkara Nowruz bayramynyň joşgyny ýurdumyzyň ähli ýerlerine şatlyk şowhun paýlaýar. Mary vilayet we Tagtabazar Terhedabad etrap häkimlikleriniň, vilayet zenandary we etrap medeniýet bölümleriniň bilelikde guramagyna, milli bahar bayramyna atybetli bagtyarlyk ruhuny weslenip geçirilen bayramçylyk dabarasy täsirli boldy. Dabara toý ýürüýüşi bilen başlandy. Penni ýaýlasyna geçirilen bu bayramçylyk dawrasyny welaýatyň belent ruhly medeniýet synody satlary, aýdymsaz tans toporlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlaryny görkezdiler. Ruh belent hem joşgunly ýerine ýetirilen çykyşlarda watanymyzy gülleri weslep gelen bahar faslynyň aýratynlyklary, tebigat gözellikleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy, edip ýurdumyzyň ösüşli menzilleriniň wasfy belentden ýetirildi. Bu ýerde toýly wasyna giyinen dörejlik toporlarynyň türkmen halkynyň dünýäni haýran edýän milli toýlarynyň, halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrgan, ahlak sypatlaryny kemale ýetirgen däp desurlaryny giňden beýan edýän folklor çykyşlary bayramçylyk dawrasynyň şowhuny artyryp, dawara gatnaşan adamlaryň kalbyna şatlyk paýlady. Şatlyk şowhun bilen ýerine ýetirilen joşgunly aýdym saatlar, tanslar dawara gatnaşanlara ruhy lezzet paýlap, dawaraň şowhuny artyrdy. Bayramçylyk dawrasyna milli libasda giyinen bagtyar gelin gyzlar özleriniň zehin dürüjliginden, ukyp başarnyklaryndan döreden türkmen öýleriniň bedegi bolan güllük keçeler taýýarlamak, ýuň saýmak, boýamak, daramak, keçe gamyşyny dolamak, keçe gullemek, batmak ýaly işlerini görkezip, dawara gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdylar. Bu dawara gatnaşyjylar ýurdumyzy bede wady bilen öňelip bargan, her bir günümizi toýdur bayramlary wetleýän döwlet başdanmyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp bargan işleriniň diňe üstünlikleri wetlenmegini tüý sürekden arzu etdiler. Milli bahar bayramy, halkara Nowruz gününiň şowhuny dawaralary, Mary vilayatynyň ähli etrapdyr şäherlerini adamlaryň kalbyna joşdurýan toý şatlygy bilen otgoşdy. Şeýle dawara vilayatynyň Mary bayramal şäher, Sakarçagy, Garagum, Türkmengala, Wekilbazar, Murgap, Mary ýol hemde Ozgan etrap häkimlikleriniň, etrap medeniýet bölümleriniň, demokratik we arar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, kerdeşler arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň hemde ýaşlar guramasynyň etrap geňeşleriniň guramaklaryny bayramçylyk dawralar geçirilip,
Ol turwaşdan ýokary ruhlentligi betlenni. Bayramçylyk dawralaryna etrawyň medeniýet sunugy dörejiligi işgärleri özleriniň bayramçylyk münasibetli ýürüte taýýarlan aýdym sazla çykyşlaryny görkezdiler. Bu ýerde ýanglanan aýdym sazlar usatlyk bilen ýerine ýetirilen döwre bap tanslar, folklor çykyşlary dawralaryň şowhuny hasam artdyrdy. Etrawyň sunugy usatlarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryna, tanslaryna hormatly prezidentimiziň ýordamyda gülledi we sürmekde alyp barýan işleri, milli bahar bayranynyň şowhuny pursatlary, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwri giňden wasp edildi. Aşgabat şeger bagtyýalyk berkararlyk köpetdäg büdmeýine trapky häkimlikleri ýaşlar guramasynyň Aşgabat şeger bagtyýalyk berkararlyk köpetdäg büdmeýine trap geňeşleriniň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şeger komitetiniň geçiren şäherleri bayramçylyk dawarlaryny ödüne jemledi. Täzelenşi, awadançylygy, tebigatyň janlanmagyny alamatlandyrýan Nowruz dünýäde halklaryň arasynda raýdaşlygyň hemde hoşnetli goňşuluk gatnaşyklarynyň, medeni hyzmatdaşlygyň, özara düşünişmegiň halkara gün hökmüne giňden bellenilýär. Dünýäniň iň gadymy bayramçylyklarynyň biri bolan Nowruz bayramy umum adamlar medeni üsüşünde aýratyn orna elýär. Asarlaryň dowamyna öz borçly däp desturlary özüne siňdiren Nowruz bayramy bizim döwrümizde täze many mazmuny bilen hasa baýlaşdyrylyp, adamlaryň medeni ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi hökmüne halkara derejesinde ikrar edildi. Bellenşýäli bu ajaýyp halkara bayramyň köp türli däp desturlary günnogyň hemde günmataryň medeniýetleriniň sağlaşyk ösmegine aýratynda beýik ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen Türkmenistanyň medeni taryhy ýadygarlyklarynyň Türkmen halkynyň baý maddi ruhy gymmatlyklarynyň kemale gelmegine düýpli täsirini ýetiripdir. Bu bayram tebigatyň jümle jahana täzelenişi paýlayan bahar passyna dünýä beleleşe tarapyndan giňden bellenilýär. Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň hemde Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň bilelikde gurulmaklaryny aýdym sazla çäre watanma nur saçyp gelin Nowruz ýylma dili watlandyrly. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyny halkara Nowruz güni milli bahar bayram münasibetli geçirilen dawary ören täsiri boldy. Täzelenşi, ösüşiň badyny iň oňat isleg arzulary ajaýyp geljege, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne, öňde goýulan belent maksatlara üstünlükli ýetiljekdigi baradaky önemi özüne jelmeýän halkara Nowruz milli bahar bayramy göwünlere nur çaýýar. Dawral çykyşlarda ajaýyp tebigatymyz, il-ýurt berkbedine gönüktirilen beýik özgertmeler belentden wasp edildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasyna geçirilen dawara goja ýaşly Juwan Nowruz diýilip atlandyrly. Büdmeýine trapynda Bagır medeniýet öýleriniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramaklaryna bagtyar ýurdumyda Nowruz geldi, ýaz geldi ady bilen aýdym sazly dörejilik duşu geçirildi. Hormatly adamlar, Nowruz ýurdumyň munaýatyna we paýtagyň Aşgabatda 22 martda saat 20-den 23 martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışylaryň. Balkan vilayatyny üýtgäp durýan burtly howa gargaçykly ýaşýar Demirgazyk gündordan telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine norlany 5 gradus şeňle, gündüzine 7-10 gradus, kenaryaky etraplaryna 3-8 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny üýtgäp durýan burtly howa gargaçykly ýaşýar Demirgazyk gündordan telde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine norlany 5 gradus şeňle, gündüzine 4-9 gradus maýly bolar. Marw vilayatyny üýtgäp durýan burtly howa azkem ýaşýar Demirgazyk gündordan telde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Lewak vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa ýaşýar Demirgazyk gündordan telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny üýtgäp durýan burutly howa azkem gargaçykly ýaşýar Demirgazyk gündordan telde sekundy 6-11 metre ýetýän şemal utar.
Hova gijetine 2 gradus soğukdan 3 gradus eşen mayl, günnüzüne 3-8 gradus mayl bolar. Paytahtın Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howar açykly ýaşýar. Demirad günordan tele sekundda 7-9 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 2-4 gradus günnüzüne 4-6 gradus mayl bolar. Şeýlede ýurdumyz boýunça mart aýynyň 23-nä magnit haýdysasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda gynmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň kadadan 5 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek. Oňoýsy täsirleriniň öňünden maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar. Bulary berja etseňiz, ýylyň üstänlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň ödününde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, edil ýylaşar.